Amadan ve musalliyan emma ba'd. Hawa. Alimler başlasın, juwanlar işlesin. Bir ýagşy adam çünki peýgamberimiz bilir bu diniň owalyny tapyp beren. Hawa, munyň owalyny peýgamberimiz ýerdip bileren nuska bolan. Ondan gaýsaň, mowlalara galan peýgamberiň ýydy. Peýgamberiň weresesi mowlalara galan. El ulema weresetul enbiya. Hawa. Sizler şol mowlalar bile bolsaňyz, alimleriň aýdanny etseňiz, alimler bilen sizler alimlere mehabbet etseňiz we alimleriň geplerini eşitseňiz, etigadyny eşitseňiz, bahada sizler hawa beýişniň ýolunu ýitirmeýärsiňiz. Näme üçin diýende, manan hadisni aşağı bir hadis okuyup beren gulak asyn. Awal bilen bölde hawa bir hamd aýdaly. Elhamdülillahi rafi'i a'lami'ş şeriatil garra'i ja'iluha şecereten asluha sabitun ve faruha fis-sema ve salatu ve's-selamu ala rasulihi Muhammedin afdalir rusuli vel enbiya. Hadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'inde gulak as. Kun aliman aw muta'alliman aw khadiman aw sami'an fela tekun khamisan fetuhlak. Bolbilseň alim ol diýdi peýgamberimiz. Bolbilmeseň de mutaallim bir bol. Hiç bolmasaň şoňa hyzmat etýän, o hiç ona bilmeseň şoň netihatny eşitýän bir bol gurruna gulak asýan. Başlanjy bolanmy? Eger başlanjy bolsaň dozaha bolsaň. Ýene peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "En-nasu sunfan aliman we mutaalliman we sairun nas kel-himaj. La hayra fihi ve ragaba fi talabihi." Hawa. Ve ýene şolma watta. Ulman hawa ardyşy bawatta, ähmiýeti bawatta. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Et-talabul ilma الطالب العلم ولو بالسين دي ولا ولنش علم ما هتتشق علم ادول مثلا علم مليون ايد النبي هذا والمالدار نفيننا الله تعالى دمت في القران الشريف هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون هو وين في غمر صلى الله عليه وسلم نعم دي العلم عمارة القلوب والعمل كفارة الذنوب علم هذا هو قلب امارته قلب بركتكن قرو امارات قرشيا keteken bir hawle bir qala gurşy alymyň öde. Oňa amal etmeklik günahlaryň kefarety bolýar. Günahlarga diýýok etýär. Ve ine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etýär: "Men ahabba al-ilma wal-ulama lam yaktub khati'atuhu ayyam hayatihi." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etýär bir adamy ki, hawa dostsa, muhabbet etse alimga we alimga. Hawa bir alimga muhabbet etse, lam yaktub ýazylmaýar şonuň eden günahlary ta dünýäden ötünçe. Dirget böyle eden günahlar ýazylmaýar diýär. Mundan aňda alimda derece bolarmy? Mundan aňda alimda hormat bolarmy? Allah Taala peýgamber şinçe alima hormat berse, sizler berjekdämi oňa? Bir dost göreni üçin seniň hemme eden günahň hawa kıyamete çeň ýazylmasa, näme çeň ta ölün çeň ýazylmasa. Ölünden soňra sen günah ýoksaň, günah sewaplar amal hata bolýarsaň. Mundan öňe matlap näme boldy? Hawa günahdan tak bolup gitjekän. Şol adam ulamalar bilen beýişde berjek. Onda şu mawlalar ýek körpen adam hakynda näme diýýär kitap? Onu öldürecek körpen adamyň ahwalatyna rakam bolsaň. Öldürip berenänkine rakam bol. Olar doňa diýen zat boldy na olur. Ol kafiriň işi musulmanyň işi däl ol. Bolan düşman etmek ýa mawlany öldürmek. Ve ene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etýär: "Men ahabba al-ilma wal-ulama fa huwa rafiqi fil jannah." Yani her kimki dostsa, ulamany mawlalar dostsa, ol meniň ula kıyamatda rafiq we golay ülpedim dostum bolar. Meniň golay hawa garyndaşym bolar diýär. Indi bolsa, şu hukukda bir şiir okuyup bereyin, muňa da gulak asyn. Musulmanlar mollalardan ayrılmaň, alimlerdir din İslamyň kalasy. Birleşseňiz bir Allah'nyň ýolunda, ýokop bilmeseňa diniň belasy. Awam molla hemmeň bir bolup durun hana? Hemmeň bir bolup durun. Sizler bir adam ýok bolýarmy? Tanıyorlar mollaları her yerde. Kim tanıyor? Düşmanlar tanıyor, kafirler tanıyor. Koymadım sözümde ibham-ı perde. Her kaçan iş düşse imanlı merde. Elinden vayran bor kafir kalasi. Eğer alimleri yaxşı görseňiz, Kur'an'ın yolunda puhta dursaňyz, diniň düşmanlaryny kawyp ursaňyz, nifte nabut bolar diniň belasy. Gorçuklary öldürmeli onu. Diniň köküne düşen gorçuklary öldürmeli kowlap, nirde bolsa. Goýmaly däl. Öňköten kafirler diniň şahatyna ýapyşdy. Olar ýeriň ýüzündäkine ýapyşdylar. Gyrkdylar. Hawa paltaladylar, erelediler.
Emma bu kafir dinin kokuna yapıştı bizene gar. Alimler başlap bir hakikat yolu, juvanlar işlap bir meydanda hali, imandar yigitler kışlagda doli, muňa häzir teýýär mümin belasi. Bilip dur bu halklar dinin aldırmaz, kafirleri mülke saya saldırmaz, körkörana kattan adam öldürmez, aramakta dostu düşman bildirmez, yamanların bolmaz alan kalasi. Yaxşynyň eline degse kışlak aram durur. Ne ölüşük bor, ne ana hak adam ölür, ne üy batylar. Hawa ne dene kabalyk, ne kumabad, ne beçebarlyk, we ne günah kebire sagire. Hemmeden merdim maýda saklanyp bir yaramat iliňe eýe bolsa, ne namasyň durur, ne zatyň durur, ne diniň, ne imanyň, ne mollaň, ne ýagşyň, ne ýaşulyň hemmen toplap, ýenjip eliniň ötüne daňyp astata gümün çekibir. Bu görünüp turanda temel ötüp gitdi meniň. Döwran aýlanyp dur, hemmen gözüňiz görüp otyr. Soňra şahat taraplar boljak dädiler. Huda peýgamber tanyýsaňyz. Şonça tapawudy barmy ola bilen başga jahiliň? Bilýänmi bilmeýäniň tapawudy şon ýanak. Bilmeýäniň neden döwran degip ötüp gitdi? Ona rakam haýdady döwresinde. Merdinler hawa. Uçdu öşürüp ýagaryny gözüne ak sakkala gençmidir mi güberdi? Kança adam taýaklanıp gitdi, kança adam reswa bolup gitdi. Kança adam öýü basyldy. Ne şerap içýär, goýýar, nime gaýtarýar, ne dinak hara gaýtarýar. Hawa ne watanygym lawat hara gaýtarýar, ne ogryny, ne jümrine, ne hawa sady söhbetine merdine şeriýet münkeratdan mana getýär, belki ýek görýän mawlalar bol galýasaň. Toba. Ondan aňarda dine düşmän adam bolmaýar, sizler tanyň ahyry. 20 ýyl ber mollalar ölýär, Kur'anyň ýolunda hak şehit bolýar, 40 ýaşan adamlar bul zady bilýär, näçe imansızdan ýörewim galýar, imandarlar İslam dininiň kalasy. Eger bir şol dini ilimden başga, şu dini ilmden başga ilimde eger bir dünýä ahiret hasyl bolýarmasa, Nur Mehmet Terekul hapidillah min taparti, adam öldürmezdi, bebrek karmel etmezdi. 37 yıl boldy şu yıl. Aýsyn hak merdim dogursyny aýsyn. Şu danışmentler, şu hariçde okuyanlar, şu ruşen pikirler iýe bolup närak metemlikmiz parça etmeden ýok. Peýgamber Huda peýgamberlik gelenden soň 23 ýylyň bedelinde Allah Taalaň emri bilen hakkany janynda mejbur bolup hemme öldüren 23 ýylyň içinde takriban 2000 nefer. Ona Hudaň emri bilen. Bu danışmentleriň her bir paşawyny bile öldürýär keminden 50 000 neferi. Her biri. Günde ben madem merdim fakir kebir Abdullah ýaly oşulaklar ben madem dur. Ýene-de bol peýgamber terrorist, bular terroristler. 5 ýyl boldy Suriýede urşuň tapylany. 5 ýyl Esed başlyk paşasy bolup dur. 20 000 nefer öldü. 12 000 nefer şoň hemme sagir. O näçe terrorist bolanýar? Eger gep dogry aýdylsa. Bevrek Karmel Nur Mehmet Terekul alıp o kafir bu kafir getiren adamlar getirenen bagaş 3 lek nefer Awganistanda öldü. Ve 3 lek nefer. 10 lek neferden aňyry belki 100 lek nefer Awganistanda hana göçüp boldy, merdim pirar boldy. Muny merdim aýdan ýok. Hakykatda. Terrorist menä da öterme. Hemmeden başlyk kafirler. Terrorist başa çykyp duran kafirliň öldüre bol. Peýgamber o kadar 23 ýylyň medende takriben 2000 adam öldürdi, olan başa çykyp duran kafirlerden. Başa çykyp Hudaýylyk dawatyny etdiren kafirlerden, musulmanlara azat ediyet beren munafyklardan. O terrorist bolup dur, 3leklep, 4leklep, aňar 2 ýylyň medende öldürýänler, 10 ýylyň medende öldürýän bular bilen pak hukuky beşeri raýat etýän bolup dur. Hukuky beşeri bilýänmiler? Eger beşeriň hukukyny mezar adam öldürýänmiler? Banmady derimmiler? Näçe şeriýat edilmez, näçe musulmançylyk ilan edilir kafir bolsa? Mert bilen dostlar men kafir dip kafirlik ilan et. Men musulmançylyk dip İslami diýsem o şeriýatda dogurdur. Haýda Kur'an onda sen. Kaçan adan ölsün mollalar bödip, almasa merdimler paýlaryn gadip, ne aňry ne bari durmaly şödip, Hudanyň Kur'any diniň kalasy. Alimler ýeke goýmaň meýdanda, biýe durmak ýok bul şirin janda,
gerekli bir bolun Hudanın yanında. O şirin mehbub bolun Allah'ın yanında. Düşmanların bolmaz alacak kalasi. Bir de şirin can bir gün vermeli. Hoşçakalın haş ölmeliyin sen. Hudaya gerekli adam olup bir Hudanın üstünde Hudanın yolunda bir öl baran bilen gülü oynap alına barırın yani. Allah Teala'dan hoşamet ettiğir yani. Kaptalcıkma gel ben bu zat penama gel diyor yani. Sen onun tersine çıkıp mukavine çıkıp sen şeytanla nereye varacaksın? Hakkıvatıl bildirip dur görünüp, korkup durmalı del parlap görünüp, hakikat yolun tapmolla sürünüp, din kılıcın ur meydanda görünüp, canan korkup yatma öyde bürenip, cahada ekberdir dinin kalası. Korkup yatsan mülkü kafirler alır, ayal gıyları astına, ayal gıylarımızı aslarına salar, hakayt yon mollalan tutular ölür, şüpillen bolup dur ilin, şüpillen bolup dur ilin pelası. Şüpillen bolup dur ilin kalası. Mollalarına derek kafir, mollalarına derek kafir görürsün, ihtiyarın barın elden verirsin, ayal gıylan alsan edip durursun, şüpillen mollalar ilen kalası. Şimdi hiç tat bilmedik şu alimam dal ovam, alimam okuymadık, her kança alimden bir haber, juvanlar biliyor şu kafirlerin ettiğini işine. Elinde telefonu var, görüp yiyorlar. Size bildiren ayarlarımız alta şundan merak etmen koymuyor bunlar. Hepsi ayarın üstünde ilmiden alacak olup. Urş namusun urşu. Şehre çık mertler, şehre çık merdimlere fikreyle, tenemimsim yatsan bolursun şöyle, mollalardan sakıt özündegiyle, birleşik her ilin puhta kalası. Bundan hiçlik mollalar ne etmesin seni? Elinden tutup bak elinden tartı versin mi senin? Yok, iş etme diyen yok, dikkatik parçanın koyu diyen yok. Yorogun mahkam mısın? Akidan mahkam edecek bolya molla senin. Hakikat yolu, dine, İslam'a. Şehirde gelip yörün zatlara gara, ova ölen badı cayı otlara gara, şalkıldaşıp yörün şaatlara gara, gelmesin iline şöyle belası. Seninle moğulluğuydun şon yanı olsa, namustan ölmez mi sen yanı olsa? Dinana ehiller mülkün alsa, ona dirler ahir zaman belası. Şehir çıkmak rava olsa gıylara, Peygamber aydar tesiz o bizlere, bazardan bi dinler göz oldu dünya yüzlere, bi dinler göz oldu dünya yüzlere, imandarlık bolur namus kalası. Kafirler göz bolsa oňaýdan edbermezler onu. O kafir ol. Sen oňa meňdejek bolmazlar, şäher çykyp, hawa ýalaňaç gedip, aşyk gedip öder ýany. Peygamberler urşunyň başlady, yaranlary jana yaman işledi, ehli tuğyan ölüp dilin dişledi, mudam bu kafirler dinin belası. Peygamberim ýeke öldü peygamberligine. Emma urşan sahabeler yaranlar urşdy, musulmanlar urşdy. Jihady musulmanlar pirod etdi, İslam musulmanlar pirod etdi. Peygamber Huda başlyk aýdyp berdi, wagt etdi, tablig etdi, oňun başlak urup korkedy. Mana şöyle etmeli. Sizlere mollaryň el korkeden ýokmu ne? Peygamber uretti cihat kılmani, Peygamber uretti şehit bolmani, muftu cüft gelenden bu din ölmani, muftu cüft gelendel bul din ölmani, hakikat cihattır dinin kalası. Bul din muftu cüft ilmide gelendir değil mi? Hazreti Bilal yanak adançı babalarımız.
Hazret Ebu Bekir yani halife evvellerimiz kafirlerden azap gören azap değil. Hatta enelerinin, ayarlarının şermgalarına kılıç sokturan. Hay Huda. Mun tutacak bol gözden görüngüz yok mu merdinde can tabiat dur. Näme üçin can halk yerden tapýam jany? Peygamber başlan soň uruşun öňün sahabalar gardy käpirleň çaňyn bizlere goýupdyr jahadyň soňun bu käpirler mudam diniň belasy. Peygamber başlan soň sahaba bari bir galman eden käpir zori mollalara bersek bizlerem yari mücahitler bolar dinin kalasy. Peygamberi halklar goýmandyr ýeke fida bolup durlar bul dini haka dinin haklygyna dönmendir şeke dönäme şeke fidakar bol fedakarlar bolar dinin kalasy. Peygamber jaýyna mollalar galdy, şol mollalar köprüň alyna aldy. 20 ýyl tartyşyp şol waya geldi, hakykatda şolar dinin kalasy. Özüňiz aýdyňyz däl diýseňiz. Eger şoň aly çykmadan keňki otursaň, hemkarlar şekilli, näre gamaldak mülküňiz şipillen. Senem oljak bolsaň habiba ummat, bir güna ölmeli isleseň cennet, indi bilin guşa zor et bi minnet, senem boljak bolsaň diniň kalasy. Peygamberler gitti arasyn tartip, Ömer aly gitti meýdanda ýurtip, käpirleň kalasyn awa kalkanyn ýyrtip, senem boljak bolsaň diniň kalasy. Şol ýol hak bolmasa şolar turmazdy, käpirleri bi dinleri urmazdy. Şerin canyn din üstünde bermezdi, senem boljak bolsaň diniň kalasy. Şolardan ziyat aliye kebirlerimiz Hawa şolardan ziyat aliye kebirlerimiz törde yatir aramızda, öyde yatir yağışlagda, aramızda şiirlerimiz şipillen köp her doğa goy pirlerimiz, senem boljak bolsaň diniň kalasy. Indige pugutardi akla yar bolsaň, Allahu ekber'e intizar bolsaň, Hudanyň ýolunda sen hem bar bolsaň, senem borsaň bu İslamyň kalasy. Bu gepim gutardy aziz musulmanlar. Şer adamlar geleňiz özüňizden alyberin, almasaňyz özüňiz näme etsen ihtiýar özüňizde. Zor ýok, fakat bir dilden mesuliýetlige gezenen halat etmeli. Kıyametinde Allah tebarek ve teala aýtmadyň, bilip durup tutmadyň. Merdime agalyk etmediň, merdime habar ýok de. Mesul tüňi diýmese bolýar.